şu kreyetden köpçülük bilen işleşen her hil adam avat gelýär. Adamın goňuna degmejek bolýan, diýişiň ýan bolýarlar diýen bolyn. Aýtam tersine sada gorýarlar. Ýagmy ýersekde bir oglan elini galdyryp dur, eline de kiçijek çağa ba. Dört mir dördü içine 20-10 maşman etdi. Bolýa münnidim. Yolla var ýasam eline çağa gaýtardy maşinalar. Ay halini gowja hapalady. Ay bolýa diýip sesim çykarman barýan, ya bismillah mir dördü yetdik 10 maşmandy dotdy. Agam halini süpürörsiň da diýdi bullar. Elime iştiyam geltene barik dedim. Näme ýuwaş gördüm ya, çuma gördüm mü dedim. Ayağım çağıdır da bolyan da dedim. Bolyan da dedim, problema däl o barada. Ýöne men sen ýerine bolsam dedim. Agam şulaşyn ýaly ýagdaý boldy bolyn. Çağajamy goýup gelip mok salfetka bilen bolondan aýyryp bereýin ya. Halin goýup gitsem ýuwup bereýinmi diýip bir ýagy söz bar. Ýok dedim ya, bolman agam. Bağışlarsan kıyın görmesen şun ýaly ýagdaýa boldy bolýan bir gaýrat etjekmi diýmeli diýdim. O meneci aýyrarsın da özüň diýip diýdim. Näme o halit adam hasabynda görmejek bolýan diýdim. Aýagam bolýar bağışla diýip. Nida bolunja bolup giden bolýar. Etbelse belli ey düşünýän çağa ha şol adam ýaly şey diýen bolsa ine pirli ýollan marýan ola gaýtarmak eken şo çağajyk maşina sıçanam bolsa men keçilik bilmezdim şonu aýyrmana sebäbi birinciden çörek ýýän maşinam ikinciden hem çağa durmuşda her kimde gawat gelýär ýöne adam bilen adam ýaly guruluşman oňoruna köp adam janyňyz sag bolsun. Aştaylayan, goguralayal bolsa ya kiçiräjik çağa bolsa gynanjagam däl bolyn. İksan ullukan aýaly uşwat yamaner we janym ýanýadary bir paket wafla alypdyrlar kileli ýygyny weýran edip ip barýarlar. Ahyrçyda man doňjugum iýmäý maşina diýdim bolyn. Way iksan jamal şunu miýelli ay bor diýdim. Düşürdüm zat etdim soň durup ýygyny görsem görür ýalar olamy çok. Daşynyň paketini hem kapagy sırık gidipdirler. Şu erkek kişi gawat gelem o maşina çörek ýan. Ayallar gayrat edin iýmäň maşina çörek. Ýalvar ýany unnetedler. Oglanlar, kardeşler, salamu alaykum. Armanda janyňyz sagmy iş ýapýarsyňyz sagmanja. Ýa TikTok ýerdim bolyn bir liçka magzyndan ak gelse de gara gelse de söýüp ýazypdyr. Ay grup aýdan da sıçypdyr daray. Menem muňa gönü nomeryň berbilýän şu zatlar ýüzüme diýiljekmi, görüşebiljekmi diýsem ona oňorma dogry. Menem bolýar diýdim. Näme üçin söwdüň? Näme etdim beýle men saňa diýsem sen biziň arskymyzy elimizden alýan diýdi bulo. Menem way düşünmedim. Ona eýle men sen arsykyny alýan diýsem sen ýaşa kal programa reklam edýän ýa köçeden ýa klient alýanlara diýän edýän arsykyny elinden alýan diýär. Ey käbiri zakal eder, käbiri köçä çykar, her kim özüne görä bir ýurt ödgörýär gitdigiçe bilýärmi adama ýeňillik döresin ýüp her hili zatlar çykyp otýar. Gara diňe öňe gidişlik bolmaly. Oňor ýagmy herem işle maşynyň arasynda takýan bolsaň bir priýatnaja ola bir ikinciden karta şäkere gowy düşünýän bolsaň herem de kadysy aýagyňdan biri çekip duran okdyra. Ay oňa düşünjesini düşünükli bar aglyň deňäniňe dedegen ok göni blog etdim. Diýjek bolýanym diňe paýtagyt bilen çäklenmän inşallah ýakyn wagtda Welayetlerde de zakat programma açıljaktır janyňyz sag bolsun. Alamanyň näme ýoly biram bolsa arsyka aýratynlar diýe arsyk berýän Allah ulanlar şondan artyk majamalmar, keme malmar janyňyz sag bolsun esasanam eliňe gelsin. Oglanlar krey ýetge media solyn bulyşym Patriskowyn nişaýny ýerden belan geljek belli däl ýa bir patbişiklamyň meri nomerym sorýa dost birde aýdyp berjek bolyn. TikTok goýup beräý da şonu. Ay bolýar diýip jaňlaşdym bolyn. Bu diýär altyn jugun giýje bir töwerek da galalym gurtdylan ýa. Bir ýaşok çykdy diýär eli barsetgar datly 2 sagat aýlandy men bilen ýa 5-6 ýerek bar diýär. Bir kiyerek düşende de barsetgasyny goýup düşüpdir ýanky ýaşok. Soňa döýüne düşürip zat etdim bir sagatdan soň jaň etdi diýär. Jigim teň maşynda $100 maçypdyr men diýip. Bu da gözleýän ýa ýok agam diýsem diýär. Men sana kakdyryp diýdim sen ogurlapsyň men barsetgandan $100 ýetenok diýip durdy ýa. Ay düşünür ýani ay eýle däl o agam alamok dat diýip ýa gidip barýar ýa da ýagdaýam gowy diýär ýanky ýaşok.
Ahır söğüdüm diye bara o nämetten şeyden ay dip diye almadık adım için men näme deyin. Ay bu da düğüne canıdım arz eden birinci güne çıkayın men seni beyle koymayan da dip qıyıqrı ay söğüşüpdürler ağzından geleni. O tuğnağa var olmadı diye birinci güne canıdıptır yan kıyas oklay jigim gel qurtla gurrun ma diplay bu da bardım molinya gün 400 manat bilen salamlaştı yan kıyas ok diye men ağam bu näme diysem diye Bakşacığım tökmed atanma deyipdir. Yanı bir dost oğlanım canıttı 6. gün akşam kafede oturamızda menden $100 qarz alıptır men yadıma da düşen ok ya dost şu 6. gün alan $100 ber qayda ayına öyde olsun diyenine gün sen yadıma düştün o bakşı o cigim deyip diye. Son için anlığına yetmen hiç açan tökmed atmalar canınız sağ olsun. Ilıqda da adaydıp berzek bu video adacık uzoğrak bolar. Oğlanlar salamu aleyküm armağında hali da qazan bir oğlan aldım bolin. Dostla babayım çalıştırıp otuyrnay jayrık deydi. Sonra ödüm yadıma düşküttüm. 3-4 yıllıkta 30'da Svobodadan bar yadıma. Birden la babayıma daş düştü. La babayım dövüllü ulluqan jayrık qolupla. Kruktan iydim aylanıp seyrettim. 2 saat çağa bağın aşağına gizlenip geçen maşina daştın otuyur bular. Ay oşuklan yıllarından bardım da ikisinden tuttum bolin. Dayıcan urmayda dip ağlap başladılar. Menem yok urcak gel korpam dedim. Yorman öyün orkoz. Ena tağulen urlaşarın dedim. Gepin tümmekker öyüne bardım kapıyın kalktım eceler açtı. Doğan dedim şunyal yağda ya bollu bolin. Yollasın o diyor yok mu kakalar dedim. Bayöne işte dedi. Böyle numarını ver dedim. Kakasına canat düşünürdüm o dost beşimin karasulayan men bari yanlıydı. Bolya gelliydim. Gelli gördü düşünüştük. Ay dost dedim seninle de günah yok men ne de dedim yani çağalan urma gayret et. Olyan da dedim yok men hiç açan urama oktay dedi. Teret dedim sen ayarsın töle menem yarsın töle ayın avatacakla bu o çalışmatak bolmaya dedim bolya dedi bul. Gepin tümmekker bula bu çalıştıkla dedik çağalarından sonra ya da ne çildindiniz deyip bolin. Ay kaka sena maşin sürgülen ok diye bulurum sür ya diye. Sonra qahar ettik diye feret çağın diyen adını akazıtı kakası hiç o maşina pul yığınap yoranekenne çağılar sonra men maşin sürgülemok sonra çiğne maşin alınamok diyeneken bulurum şu maşin türyana qahar ediyen olmak ay çağı da ay onun rabava çalıştıklar ettik ona bir kep de geçti önüne yan çağın diyen yöne kellemde aylanıp dur bir onun canettim ol so yankı vayan oğlaneken ödüler. Ona canettim am salamu aleyküm men so di o dost qowum yaxşımı ho şunyal dedim çağan şey dedi o bir hilek kollumay dedim sen otqun boş mu dedim yerden razvoda gidip gelsem boş dedi pravan va maşin turyan mı dedim ho ba turyadım dedim onna dedim otqun dava şey dedim men ayağında turayın senem çağalangal zarlım dedim çağalangal günümüzün şeker daylalıysam ilka bir hil gördü. Tamam dost doğru fikray davay şey dedi. Ay çağalan allık. Ne dedim daray maşin sürül yani dedim görsünler çağalan dedim şey dedim ağına yersin dedim böyle. Böyle dedi ilkiza parka gittik. Son bir karara gitti çağalan ay günümüzün ayladım şey dedim. Ondan çağalan dedim ana kalkan maşin sürül yani kendim. Ennon yan bloglan şey dedi olin yan kıyadıma düştü yan kıvayanı nomur baharken kontakta vayen laba voy dip yatık dur canettim salamu aleyküm qowum da so yaxşı tanıdım ay yo al bilmedim dip hey şunyal ya dostsan bamın canın sağmı TikTok'ta setini mengde yan yazdım bir kere de komentar yazat dip Näettin maşin alının mı diýsem, o da 2 yarım öküz kelle aldım diýdi. Ay nefi wetsin çağalan ulolyam diýsem, o walay banditler ulonýa diýip. Diýjek bolýanym arzu etsen, arzuňa hukman etken şonda da şo aýany diýip berdi, pulum ýetanak. Şunyalak bir jemlet metip bolsa aljak diýip. Lay janyňyz sag bolsun, görjeňiz gowy bolsun, guşganysyz adam arzusyz bolmaýar hiç açan.